6 oktyabrda Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy guramasy Türkmenistanda Yehova şahiatlarynyň jinayet jogapkärçiligine çekilmegi we olaryň izarlanmagy barada Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekili Ýazdursun Gurbannazarowa açyk hat ýollady. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy sizden Türkmenistanyň raýatlaryny Yehova şahiatlaryny dini inançlary üçin harby boyun gaçyrmagy sebäpli jinayet jogapkärçiligine çekmek praktikasynyň besedilmegine ýardym bermegiňizi soraýar diýip guramanyň ýolbaşçysy Farid Tuhbatulin Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekilini iýeren açyk hatyny aýtdy. Türkmen inisiatiwasy din azatlyklaryna gözegçilik edýän forum 18 guramasynyň maglumatlaryna salgylanyp häzirki wagtda Türkmenistanda 11 Yehova şahiadynyň türmede saklanýanyny aýdýar we olaryň sanawyny hemde beýleki maglumatlar ombudsmeniň dikkatyna hödürleýär. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy Yehova şahiatlarynyň Türkmenistanda izarlanmagy barada Türkmenistanyň Kronikasy neşrine çap eden aýry başga habaryna olaryň dogan garyndaşlaryna da häkimetler tarapyndan basyş görkezilýändigini aýdýar. Türkmen ombudsmenine uğradylan açyk hatda Türkmenistanyň dini inançlary üçin harby gullukdan boyun gaçyranlyklar sebäpli tutsak edilen Yehova şahiatlarynyň ählisiniň hem hat üstü bilen hem de dilden häkimetlere özleriniň raýatlyk borcuny alternativ gulluk arkaly berja etmäge taýýardyklaryny aýdanlyklary, ýöne Türkmen kanunçylygynyň beýle mümkinçiligi hödürlemeýändigi. Bu ýagdaýyň bolsa raýat we syýasy azatlyklary boýunça Türkmenistanyň öz üstüne alan halkara borçnamalaryna gawat gelmeýändigi belenilýär. Adam hukuklaryny goraýjy gurama Türkmen ombudsmeninden Türkmenistanyň alternativ raýat gullugynyň girizilmegi, dini inançlary sebäpli harby gullukdan boyun gaçyranlaryň izarlanmagynyň besedilmegi hemde iş kesilen Yehova şahiatlarynyň gynamaları ýa-da adamkärçiliksiz çemeleşmelere duçar bolan halatyny olary gorama üçin täsirli çäreleriň üpçün edilmegine ýardym bermegi soraýar. Türkmen kaziýeti awgust we sentýabr aýlaryna Türkmenistanyň Jinayet kodeksiniň 219-njy maddasynyň esasyna 3 Yehova şahiadyny azatlykdan mahrum etmek barada höküm çykardy. Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkez Aziýa bölüminiň direktorynyň orunmasary Rachel Denber bu tutsak etmeleriň izýany beren beýanatyna Türkmenistanyň dini inançlary sebäpli harby gullukdan boyun gaçyrandan soň azatlykdan mahrum edilen adamlaryň boşadylmagyna çagyrdy. 8-nji sentýabrda Yehova şahiatlarynyň Bugut wekili Jared Lopez Azatlyk radiosyna iýeren hatyna 2018-nji ýyldan bäri Türkmenistanda 24 Yehova şahiadynyň tutsaklygy hökm edilendigini, olardan 11 şahiadyň henizem tutsaklykda galýanyny habar berdi. Türkmenistanda garaşsyzlyk bayramçylygy münasibetli 24-nji sentýabrda 800-den gowrak bendiniň günäsi geçildi. Ýöne olaryň hataryna tutsaklykdaky Yehova şahiatlary ýok. Türkmenistanyň biziň dindeş ýoldaşlarymyzy günäleri geçilen jinayetçilerden hem has beter jinayetçi hasaplama utançly ýagdaý. Hökümet parahatçylykly Yehova şahiatlaryny olaryň hristiýan inançlary sebäpli ala tutýar. Hakyky jinayet bu ýigitleriň öz maşgalalaryny we jemgyýetlerini alternativ gulluk arkaly goldaw bermek mümkinçiliginden mahrum edilmegidir diýip Yehova şahiatlary guramasynyň metbuat wekili Jared Lopez günä geçişligiň izýany Azatlyk radiosyna beren beýanatyny aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komiteti Adam hukuklarynyň ähli jarnamasynyň 18-nji maddasyna hemde raýat we syýasy hukuklar boýunça halkara şertnama esaslanyp her bir adamyň ynanjy sebäpli harby gullukdan boyun gaçyrmagyny pikir, wujdan we din azatlyklarynyň kanuny ýerine ýetirilmegi hökmüni ikrar edýär. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmenistanda raýat azatlyklarynyň din, wujdan, söz, beýan, metbuat azatlyklarynyň depelenmegini berk tankyd edýär.